Soňra halkara maslahat ödüşine başlady. Hormatly prezidentimizin Türkmenistanyň owa hujulugynyň gadanylaryna başlanan serge we owa hujuluk ekinleriniň tokumçylygyny yetilen sepkitleri we öňde durýan wezipler atly halkara ilmi maslahatyna atnaşylary iýberen gutlugy ul üns bilen dinlenli. Garaşda ýurdumyz häzirki wagtda ösüşleriň täze belentliklerini tarap önemli öňe barýar. Watanymyzyň her bir güni ýatdan çykmajak taryhy hem de şöhratly wakalar beslenýär. Milli we ruh gymmatlyklarymy täze öwüşgünde hasam dawarlanýar. Halkymyzyň gadymdan gelýän däpli suwlar bilen birlikde gadymy ekrançylyk synawatynyň baý milli tejribesi gaýtadan dikildilýär. Ata-babalarymyzyň ekrançylykda toplanan baý tejribesi häzirki zaman ilminiň gadananlary bilen üstünlikli utgoşdurulýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urduny owa hujulugyny ilmi esasda toplamlaryň ösdürmek barada ul işler durmuşy geçirilýär. Ýurdumyzyň owa hujuluk pudugyny zähmet çekýän alimler, hünärmenler tarapyndan ekinleriň ýokary hasylly welayatlarymyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän täze görnüşleri döredilip, önümçiligi giňden urnaşdyrylýar. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümetary utgoşdurjy giňeşiniň başlygynyň ornmasary, ilimleriň doktory, akademik Kuzminiň çykyşy halkara maslahatyna gatnaşyklaryň üns merkezine boldy. Alim garaşly döwletleriň arkalaşygyna girýän döwletlerde owa hujuluk ekinleriniň tokumçylygy wagtda alınıp barlayan hyzmatdaşlygyň esasy uglary bardy durup geçdi. Maslahatda Birleşmiş Milletler Guramasynyň Türkmenistana hemişelik utgoşdurjysy Şlapachenko çykyş etdi. Ol owa hujulugyny innovasiýalar arkaly ösdürmekde hyzmatdaşlyk etmeň ähmiýeti bardy aýtdy. Hemde geçirilýän bu halkara maslahatyň Türkmenistanyň bu ugurdaky işlere ul ähmiýet berýänligini üns çekdi. Ol çykyşynda häzirki wagtda azyk bolşulugyny we bu ugurda howpsuzlygy üpşün etmekde innovasiýalaryň ul orun iýelýänligini nykdy. Bellenşi ýaly owa hujuluk Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň esas puduklarynyň biridir. Mundan başga da bellenşi ýaly Türkmenistan bilen bilelikde owa hujulugyny ösdürmekde sewit derejesinde özara hyzmatdaşlyk üstünlikli alınıp barlýar. Birleşmiş Milletler Guramasynyň gollamagyny Aşgabatda howanyň üýtgemi bilen baglanşykly tehnologiýalar merkeziniň döredilmegine umyt bildirilýär. Sewitin ýurtlarynyň äklisi bu merkeziň işiniň kömegi bilen iň öňde barjy tehnologiýalar arkaly gazanylan ilmi tejribeleriň elýeter bolmagyny gadanarlar. Utgoşkly görnüşde geçirilen duşuň dowamyny owa hujuluk pudugyny hyzmatdaşlygy mundan beýlegim ösdürmek bilen baglanşykly meseleleň giň toplamy aralyp maslahatlaşyldy. Bellenşi ýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urduny Türkmenistany köp orly sewitliň we halkara derejesine geçirilýän forumlaryň, ilmi maslahatlaryň germi hasam giňeýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahryman Arkadamyzyň başlangyçlary bilen owa hujulugyna başlanan düýp özgörtmeler hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan üstünlikli amala aşyrylýar. Şeýle halkara maslahatda çykyş etmek üçin Class Global Sales kompaniýasynyň traktor mehanikalary boýunça uly vice-prezidenti Reinhard söz berildi. Mehman owa hujuluk ekinleriniň bereketli hasylyny öňürmekde owa hujuluk tehnikalarynyň ähmiýeti barada çykyş etdi. Ol ilki bilen Türkmenistanyň Aşgabatda soňky ýedek bolup gören wagtyndan geçen ýyldan bäri möhüm özgörtmeleriň bolup geçenligini, Türkmenistanyň we onuň halkynyň şeýle ötüşleri münasipdygyny bellädi. Hemde şeýle ul üstünliklerini unutdy. Mehman Class kompaniýasynyň alyp barýan işleri, hususan kompaniýanyň Türkmenistan bilen ýola goýan gatnaşyklary bilen tanışdyryp birnäçe maglumatlar beýan etdi. Şunuň bilen malykda ol taýýarlanan video şekillere tomuş etmek hudurlady. Bellenşi ýaly soňky ýyllarda Türkmenistan ykdysadyýatynyň ýakly puduklarynyň bir hatarda owa hujulugyny da ul üstünlikler gazanýar. Şunuň bilen malykda Türkmenistana owa hujuluk ekinleriniň ýokary hasyl berýän görnüşlerini döretmek hemde olaryň tokumçylygyny ilim esasy alyp barmak boýunça werur işleriň alınıp barlýanlygy bellendi. Türkmenistana owa hujuluk pudugyny toplamlaryň ösdürmek, pudugy ilimiň gazananlarynyň öňde barjy tejribesini we innovasiýalar ornaşdyrmak boýunça giň erimli işler durmuşy geçirilýär. Özbegistan Respublikasynyň gowaçanyň seleksiýasy, tokumçylygy we ösdürip ýetiştirilişiniň agrotehnologiýasy ilmi barlyk institutynyň direktory, owa hujuluk ilimleriniň doktory, professor Namazow çykyşynyň maşyny Gahryman Arkadamyzy we arkadagy Gahryman Serdarmyzy, ähli türkmen halkyny Türkmenistanyň ýakynlaşyp gelýän 33 ýyllyk şanly senesi bilen gutlady. Hemde iň pek arzuwlaryny beýan etdi. Çykyş edenler owa hujuluk pudugyny ösdürmek we bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny putulandyrmak boýunça durmuşy geçirilýän başlangyçlary Türkmenistanyň işiň atnaşýanyny aýdyp, bu şäheriniň munyň aýdyn suwutnamasyny nutdylar. Şeýle möhüm maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmek ugruna ähli werur şertleriň döredileni üçin Türkmen halkynyň milli liderine we Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk beýan edildi.
Türkmenistan halkara giňişligini eýleýän Avril ornuny hasan berkidip, sevitde we iklimde abadançylygyň durnukly ötüşüň öpüşün edilme uğrunu möhüm başlangyçlary öňe Massagada gatnaşylaryň belleşleri ýaly tokumçuluk dänäniň önümçiligini artdyrmaň möhüm şerti bolup durýar. Ol ýurdun azy howpsuzlygyny öpüşün edýär. Häzirki döwürde Türkmenistanyň maksatnamalaryň özgörtmeleriň amala aşyrmagy netijesinde dänäniň bol hasyly ýeşdirilýär. Şunun bilen malykda türkmen hunärmenleriniň daşary ýurtda hyzmatdaşlary bilen gatnaşyklarynyň esasy ugury agrotehnika, aýratynam ösümlik ulgamyndaky özara gatnaşyklary giňeltmekden ibarat bolup durýanlygy bellenildi. Masada gatnaşylar Türkmenistanyň dünýäniň owa hyjylyk pudoklarynyň öňde barjy tejribelerini üstünlükli özleşdirýändigini bellediler. Türkmenistan owa hyjylyk pudogyny ösürmeň durly meselelerini çözmekde toplanan tejribe, täzeçil ilim we tehnika gazananlaryň öňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagynyň öňürleýän önümleriň meşhurlaryny, ýurdun eksport mümkinçiliklerini artdyrmakda ähmiýetliler. Çykyş edenler Türkmenistanyň netijeli halkara hyzmatdaşlyk strategiýasyny durmuşa geçirýändigini we häzirki döwrüň ileri tutulýan meselelerini çözmek maksady bilen iki taraplaryň görnüşde köp taraplaryň mexanizmlaryň çäklerini ýakyn gatnaşyklary ösürýändigini bellediler. Häzirki wagtda azyk howpsuzlygynyň öpüşün edilmegi, owa hyjylyk pudogynyň öňürjülüğiniň ýokurlandyrylmagy we bar bolan süreçleriň rejeli peýdalanmagy tutuş dünýäde möhüm wezipe bolup durýar. Owa hyjylyk ekinleriniň hasyllygyny ýokurlandyrmak, ilmi-taýdan esaslandyrylan ekin dolanşygyny ornaşdyrmak, owa hyjylyk önümleriniň öňürleýän meşhuryny artdyrmak maksady bilen türkmen alymlary we hunärmenleri bilen bilelikde degişli işleriň alınıp barylýanyny aýdyldy. Munyň özi ählimum awadançylygyň bekfitlerine laýyk gelýär. Türkmenistan seçkiçilik we toprak howa şertleri nazara almak, tohumlary sinek etmek uğru boýunça bilelikdäki işleri utguşdyrmak, tohumçylyk hemde döwletleriň arasynda ösümlikleriň tohumlaryny iýermek we getirmek ulgamyny özar peýdaly gatnaşyklary potrandyrmak uğruna çykyş edýär. Mälim bolsa Türkmenistanyň owa hyjylyk ministrliginiň ilmi barlygy däneçilik institutyny güýlük buğdaýyň täze görnüşleriniň dördülmegi hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň ýurdumyzyň owa hyjylyk buğdagyny tohumçylyk seçkiçilik işini kämilleşdirmek boýunça berýän tapşyryklarının üstünlükli ýerine ýetirilýändiginiň, buğdagy ösürmeň ilimiň ýokary gazananlaryna hemde tehnologiýalary dayanýanynyň aýdyn güwäsi boldy. Bu tohumlar değişiklikte birinci täze görnüşi Ferdar, ikinci täze görnüşi arkada, üçüncü täze görnüşi bolsa Praga diýilip atlanyrly. Masada gatnaşylar Türkmenistany owa hyjylygynyň önümçiligini ýokurlandyrmak, şol sany yer we suw baýlyklaryny tygyşytly peýdalanmak, ekinleriň hasyllygyny ýokurlandyrmak, häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, owa hyjylygynyň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak uğruna wirur şäherleriň durmuşa geçirilýändigini bu ýyfynç bilen bellediler.